Sosial torlar şol sany Facebook, Instagram, Twitter Türkmenistan'da petikli galýar. Ulanjylar bu torlardan peýdalanmak üçin VPN ulanmaly. Ýöne VPN'ler hem petiklemeler üçin dolu çödügüt däl. Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenistanyň bir ýokary hujaýyna mugallymlardan sosial torlara girmezlik barada dilhatynyň alynýarlygyny habar berýär. Şu günler häkimet wekilleri paýtagyt Aşgabatda ýerleşen Medeniýet institutunyň mugallymlaryna dilhaty ýazdyrmak işleri bilen meşgullanýarlar. Dilhatynyň mazmununy mugallymlar özleriniň sosial torlardan şol sany Instagramdan hem-de Facebookdan peýdalanmajakdyklary barada wada bermeli. Azatlygyň habarçysyna görä şeýle çäreleriň ýurdun beýleki ýokary hujaýlaryna hem alınıp barylýanlygy barada güýçlü çaklamalar var. Mugallim özüniň berýän mezburi wadasyna hatda imo messengerinden hem peýdalanmazlyk barada jogapkärçiligi öz üstüne almaly. Imo Messenger'na ýazylmaga ruhsat berilýär, ýöne surat we video uğratmaly däl. Diýip ýagdaýdan ýakynan habarly bir paýtagyt ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Elektron hat ulanmak teklip edilýär. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlygyň habarçysyna görä diňe bir sosial tor çäklendirmelerde leýtem tutuş internet soňky 2 gün bäri berk çäklendirilýär. Internet resmi taýdan işleýär, ýöne hemme zat düýüplü petiklenýär, hiç zat ýüklep bolmaýar. Elektron poçtany häzirlikçe diňe sim kart arkaly açyp bolýar, ýöne surat ugradyp bolmaýar diýip bir internet ulanjysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmen hökümeti onsuz hem interneti ýyllar boýy berk gödegçilikde saklaýar, ýöne soňky aýlarda häkimetleriň online giňişligi çäklendirmek işleri hasda güýçlenýär. VPN usullaryny häkimetler tarapyndan basyş edildi. Hatda käbir raýatlar VPN ulanmalyk barada gurhanyň and içmäge de mejbur edildi. Türkmen häkimetleriniň soňky wagtlarda hasda güýçlendirýän internet çäklendirmeleri Merkezi Aziýa sewtinde we Russiýada häkimetleriň sosial torlara gödegçiligi güýçlendirýän wagtlaryna gawat gelýär. Washington Post neşriniň 7-nji noýabrda Merkezi Aziýa liderleri sosial media gödegçiligi güýçlendirmek isleýärler. Russiýanyň tilsimi ýol görkezýär ady bilen çap eden makalasyny Sewitde ýoň bolup barýan sosial media çäklendirmelerine üns çekilýär. Maglumata görä 3-nji noýabrda Özbegistanda Telegram, Facebook, Instagram, YouTube we beýleki käbir sosial media saýtlary birden petiklenipdir. Bu petikleme ýurdun täze internet kanunçylygy bilen baglanşdyrylýar. Kanunçylyga görä özbek häkimetleri sosial media leheňlerinden ulanjy maglumatlarynyň ýurt içine saklanylmagyny talap edýär. Ýöne petikleme neşriň ýazmagyna görä gysga wagtyň içine ýatyryldy we sosial torlar täzeden dikeldildi. Washington Post'a görä bu waka Merkezi Aziýa ýurtlaryna internet azatlyklaryny çäklendirmek boýunça bar bolan meýillerden habar berýär. Iri tehnologiýa kompaniýalary bilen aradaky görüş Merkezi Aziýa hökümetleriniň günbatar täsirinden barha ikirjanlanyp, muňa derek olaryň sebete degerli maýy goýan Hytaý ýaly iri döwletleri erýän wagtlaryna gawat gelýär. Merkezi Aziýa interneti gözegçilik etmekde özüniň öňden gelýän ýarany Russiýanyň tilsimlerini hem ýyzarlaýar. Diýip Washington Post ýazýar. Gynnansakda biz iki aganyň arasynda gysylyp galdyk. Diýip Washington Post Almatynyň digital hukuklar boýunça merkeziniň müdiri Ruslan Daýyrbekow sitirleýär. Bir agymyz Hytaý, ol ýerden sany gözegçilik ulgamlary ýaly tehnologiýalar eksport edilýär. Beýleki agymyz Russiýa, ol sebitde ören iri oýunçy, ol ýerden kanunçylyk tärileri eksport edilýär. Diýip Sanly hukuk merkeziniň direktory sözüniň üstüne ýetirýär. Türkmenistana internet toruny düzgünleşdirici kanun 2014-nji ýylyň dekabryna kabul edildi. Ýöne 2017-2019 we 2020-nji ýyllarda bu kanuna täze üýtgetmeler we goşmaçylar giridildi. Gazagystan 2021-nji ýylyň sentýabryna internet toruny düzgünleşdirmek boýunça teklip edilen täze kanun taslamasy iri sosial media kompaniýalarynyň ýurdun çägine şaham açmagyny talap edýär. Kanun taslamasyna görä bu talaby berjay etmedik sosial saýtlar Gazagystana petiklenmek howpy bilen ýüzbeýiz bolar. Türkmenistana raýatlaryň online hereketini ýyzarlamak üçin sany gödegçilik ulgamlary, şol sany VPN hyzmatlarynyň petiklenmegi bilen bir hatarda bu ugurda jogapkärçiligi raýatyň öz üstüne atmak, şol sany olara VPN ulanmalyk barada kasam kabul etdirmek, dilhaty ýazdyrmak ýaly usullardan hem peýdalanylýar.